Gepleyer Azatlyk radiosu. Regionlaryň birine kabarçymyz yerli lukmanlaryň geçen ýylyň dekabrynda 1997-nji ýylda dogran bir denanyň bagyryndan dert tapanlyklaryny, ýöne bu keselini bejerjek bolup, etrap lukmanlarynyň onu has agyr ýagdaýa salanlyklaryny habar berýär. Azatlyň redaksiýasynda wakanyň bolan ýeriniň anyk salgysy, näsagyň ady we familiýasy bar. Emma biz olary ejer çekeniň ýagdaýyny çyşyrymlaşdyrmalyk üçin aýtmazlyk kararyna geldik. Habarçymyzyň maglumatyna görä näsagyň bagyryndan gurçuk sowuljan tapylandan soň vilayet merkezinde hastahananyň lukmanlary gyssagly operasiýa geçirmegiň zerurdygyny aýdýarlar. Ýöne vilayet merkezinde geçiriljek operasiýanyň bahasy näsa we onuň maşgalasy üçin ören gymmat bolup çykýar. Olardan 4000 manat meçörüne tölemegi soraýarlar. Netijede bu teri işten tap bilmedik maşgala näsagyň bagyrynda operasiýany etrap hastahanasynda etdirmek kararyna gelýär. Sebäbi ol ýerde bu operasiýa üçin 1200 manat tölenmegini soraýarlar. Emma vilayet merkezinde edilmeli gymmat operasiýadan ardanrak düşen operasiýa näsa üçin has gymmat düşenemeýär. Operasiýadan soň gyýdymyň gyzgyny galyp başlady we hatda 40 gradusa çenli baryp ýetdi. Lukmanlar gyzgynyny peseltjek bolup oňa kerdürlik gyzgyn peseldiýän dermanlar tanjym etdiler diýip näsagyň ejesi Azatlygyň habarçysyna görüň berdi. Ýönül gyýdyny edilen tanjym dermanlarynyň atlaryny bilmeýär. Edilen tanjymlardan soň gyýdym aýaklaryny duýman başlady we ýöremekden garly. Lukmanlar bu geçer diýdiler. Ol hastahana düşeginde ýatan wagtynda hemişe hereketsiz boldy. Arkasynda uzak ýatmakdan deriniň ölen ýerleri peýda boldy diýip näsagyň ejesi görüň berdi. Şeýle-de eni gyýdy hastahanadan çykarylanyna onuň jogapkärçiligini hiç kimiň öýüne almanlygyny aýtdy. Azatlygyň yerli habarçysy bilen anonimlik şertinde gurlaşan saglyk işgäri beýle ýagdaýyň döremegine operasiýadan lukmanyň gödök ýalgyşynyň sebäp bolanyny öňe sürýär. Ol bu ýagdaýa düşen näsaga soňra hem bolmaly ýaly seredilmänligini, sebäbi türkmen lukmanlarynyň soňky döwürde köplenş näsagyň ýa onuň howsarlarynyň eline seredýänligini sözüne goşdy. Eger ol näsagyň maşgalasynyň puly bolan bolsady, onu aýratyn ýagdaýda seredilerdi diýip adynyň aýdylmalygyny soran saglyk işgäri aýtdy. Azatlygyň habarçysynyň anyklamagyna görä gurrun edilýän denan adam bilen aýrylyşan we ýekelikde bir çagasyny terbiýelýär. Ol bu wakadan soň dürli hastahanalarda bolýar, hatda Aşgabatda hem barlygdan geçýär. Emma oňa her baran ýerine başga diagnozlar goýýarlar. Näsagyň ejesi uğruna çykyp gyýdyna döwletden maddi kömek almagy başardy. Oňa birinji topar maýyplyk derejesini berdiler diýip habarçy ýazýar. Ýönüniň alýan kömegi ýeterlik däl. Mysal üçin diňe Geptaral dermanynyň özi dermanhanalarda 700 manatdan satylýar diýip Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan saglyk işgäri aýtdy.